Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşiginde mikrofon öňünde maksat Ataýew. Bugünkü gepleşigimizde Türkmenistanyň aýdymsaz sunugaty bilen siýasatyň arasyndaky gatnaşyk barada gurrun edýäris. 18 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýylda ýurt boýunça geçiriljek çäreleriň planyny tasdiklady. Türkmen medeniýetiniň ma'lum bolşuny görä göz öňünde tutulýan çäreler Türkmenistanyň gadanlaryny gaýdylýan üstünlikleri, ýetilen gaýdylýan sepgitleri we halkyň bagtyardy gaýdylýan durmuşyny wagt etmegi maksat edinýär. Ýurdun Medeniýet Ministrligine we beýleki degişli pudoklary bu çäreleri guramoçulukly geçirmek tapşyryldy. Synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistanyň beýleki medeniýet we sunugat işgärleri bilen bir hatarda aýdymçy sadanalar siýasata gulluk edýär. Şol sebäpden ýurtda sunugat we döredüjilik basma galyplygyň pidasy bolýar. Ol kütülýär. Aşgabatda ýazyjy Mamrat Bugaýew 25-nji ýanwarda Azatlyk Radiosu bilen gurrundaşlykda Türkmenistanyň sunugat bilen siýasatyň arasyndaky gatnaşygy şeýle düşündirdi. Türkmenistan'la Darastan'ın ilkinci yıllarından başlayıp bir sunugat umuman özünü sunugat diyen mazmununu kendimden yitirip başladı. O sunugat derle hem bir yürüdüleyen devlet siyasetinin bir görünüşüne vuruldu. Deyip Bugaýew aýtdy. Türkmenistanyň Alternativ habarlar saýtynyň baş redaktory Ruslan Mätiýew 25-nji ýanwarda Azatlyk Radiosuna telefon arkaly Amsterdamdan beren gurrungyny Türkmenistanyň aýdymsaz sunugatynyň siýasaty gulluk edýändigini şeýle düşündirdi. Sunugat bilen siýasatyň gatnaşygy ören ýakyn. Eger siýasaty övmeseň, prezidenti övmeseň, onda döredüjilik ulgamyna çykmak gaty kyn bolar. Bolmazam sebäbi aýdymsaz sunugaty hökümet tarapdan berk seredilýär. Häzirki başçysynyň alyp barýan siýasatyny övmeseň, hiç hili telewizioniýa ýa-da radio kanallarını senin aydımlan aýtdyrmazlar. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllardan bäri gelýän däwi öwrükdi şu. Deyip Mätiýew aýtdy. Aşgabatly publisist ýazyjy Mamrat Bugaýew Türkmenistanyň aýdymçylar we bagyşlar bilen bagly garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna ýurtda däp bolan bir tejribäni gurrun berdi. Belli adamlar öňe çykarylýardy, bir ýaňy üstü baýdyma aýtmady. En hormatly atlar bakylýardy. Ýygynyň şäher wagt geçmäkäde solar ýanky ulu awraýdan peýdalanýanlar radio defirini bir tele ekrany ýygyderli eýleýärlere ol ýa-da beýleki bir ýagdaý bilen baglykda kara gulaýyň koýardylar. Hem de şolaryň çykyşlary doly kadaganlyga düşýärdi. Diýip Bugaýew aýtdy. Türkmenler aýdymsaz sunugatyny aýratyn sarpa goýýar. Ýer döwürlerden bäri bagşyçylyga Hudaý tarapyn berilen tebigy ukyp başaryny kökmüne baha berýär. Owa ýerlerine bagşy barany goňşy bolam üýşüp olar diňlärdi. Bagşylar hem daňa çenli halynyň üstüne aýdymdyr destan aýdyp adamlaryň ruhuny galkındyrýardy. Hatda türkmenleriň arasynda aýdym owaz bilen kesel atýanyny ananylan bagşylary ýykylanlar hem bolupdyr. Bagşylar halk döredüjiliginiň folklor eserleriniň hem dilden dile geçip saklanyp galmagyna şert döredipdirler. Wagtyň geçmegi bilen dutar gyjakly bagşylaryň ornuny halk dilinäki ilki başdaky ady bilen tutulany dikdurma bagşylar alyp başlaýar. Ilki dören ýyllaryna dikdurma bagşylar dutar gyjakly bagşylar ýaly halynyň üstüne çök düşüp aýdym aýtman. Esemdik durup mikrofon bilen aýdymaydan soň estrada aýdymçylary şeýle atlandyrylýar. Ýöne wagtyň geçmegi bilen olaryň sany juda köpelip başlaýar. Ödüm juda köpelýär. Aşgabatly publisist ýazyjy Mamrat Bugaýew bu ýagdaýy şeýle düşündirdi. Häzir dogrudur şeýle durmuşa fiýne diýen bolýar. Türkmenistan'da aýdan men bunu şertli ýagdaýdan aýdýan 10 adam bar bolsa, şol 10 adamyň iki şahyr ýazdy. Üçüsi dördü hem bagşy adamna galayan 3 tane adam bularım sport türleri yene gaýrlar ýa-da olmasa ol ýa-da beýleki wezifäni eýleýärler. Onu hopyan bir örümçülükde kim işleýär? Hemme aýdym saat sanıp ya koşkuttura koşkuttura gidip oturup yazı olacak olup ağrım olacak olup Türkmenler köreden gelen söz vardı asıl. Ne kadar Peýleler garip satman kimme berdi diýdi. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Gepleşigimiň şu ýerini Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine ýetene diýen aýdymyndan bir bölek eşitdirýäris. Ýaşy köp bolar ýaşy zamanyň beýik
yeteney erden beyik ertemesiz yananan namasını varasa bağıta yeteney ağzı birey adam batırınıp bilmez hilegar kazanıp yetirinip bilmez bedasal bir devlet götürünüp bilmez sama bolor ey ağzı aşağı yeteney sama bolor ey ağzı aşağı yeteney Türkmen Aydymsaz sunuwatynyň ýakyn geçmişi barada aýdylyna 20-nji asyryň 1-nji ýarymyny Aşgabatda bagşylar öý döredilýär. Ýurtda döredilen ilkinji Türkmen radiosu bagşylary we sadanlarlary çekip başlaýar. Wagtyň geçmegi bilen Türkmen sadanlarlary diňe bir dutar gyjak däl, täze saz gurarlaryny özleşdirip başlaýar. Köşüli Aşyr Kuliýew ilkinjileriň hataryna fortepiano boýunça sapa galypdyr. Bagyrly Weli Muhadow Türkmen saz sunuwatyna düýpli täzeçilik girdiyär. Ýazyjy Hudaýberdi Halynyň maglumatlaryna görä kompozitor Çary Artykowyň inti. Bäşim Artykow Türkmenistana ilkinji bolup Moskwanyň konserwatoriýasyny tamamlap gelen belli opera aýdymçysy bolýar. Eýäm 20-nji asyryň 1-nji ýarymynda Türkmen halky opera sunuwaty bilen hem tanyşyp başlaýar. Aşyr Kuliýew 1942-nji ýylda Ýusuf Ahmet operasyny 1943-nji ýylda Berdi Kirbabaýewiň poemasy esasyna ýazylan Awadan operasyny döretmäge gatnaşýar. Daňatar Uýewiň gatnaşmagyna şahsenem garyp operasy döredilýär. Türkmenistanyň professional saz sunuwaty 50-nji ýyllaryň başynda bütün saýy derejesinde dolu ikrar edildi. Kompozitor Weli Muhadowyň döreden Türkmen suitasy 1950-nji ýylda SSR-iň döwlet bayragyna münasip boldy diýip ýazyjy Hudaýberdi Haly ýazýar. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryny bilen Türkmenistana Saparmurat Niýazowyň görkezmesi bilen opera we balet teatr ýapylýar. 2000-nji ýyllaryň soňky çäreginde Türkmenistanyň operanyň täzeden dikeldilendigi aýdylsa-da, paýtagtly publisist ýazgy Murat Bugaýew munyň dolu dikeldilmändigini şeýle düşündirýär. Garaşsyzlyk ýyllary opera balet teatryny ýykdylar, ýumurdylar. Häzir de şol wagtymyladyň hastalık drama tiyatrını, opera balet tiyatrını direktörü niýerler beýle derse ol opera balet tiyatrını bolmagyny akustikasy olsunmy haryň ýanglansy ady başgaça bolmaly. Bu orkestrň ýerleşýän ýerlerde ady başgaça bolmaly. Çemberen ýerde tiyatrın öňünde bir ýarym metr 70 santim suwluk ýer goýup çağırman oturdygyny bilen opera baredin hazyna mermetir bolanok şondan almaly. O adamlar bolanok diýip Bugaýew gurrun berdi. Garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň her ýyl ýanglan diýarym aýdymsaz telewäsleşigi geçirilýär. Onuň gapdalynan ýaş çağalaryň arasyna aýdym aýtmak boýunça garaşsyzlygyň merjen dänileri atly aýdymsaz bäsleşigi geçirilýär. Bu bäsleşikleriň üstü bilen ýurdun çar künjegünden müňlerçe bagşynyň arasyndan aýdymçylar saýlanýar. Bu gurrun Aşgabatly ýazgy Murat Bugaýew şeýle dowam edýär. Bunların hersine de ortaçy etraf derejesinde başlanýar, iňsoňunda döwlet derejesinde jemlenýär seýanky aýdan konkurslarymyň meselem ýanglanýarmy ýa-da garaşsyzlygyň merjenmäneler diýilýän bir sagalaryň aýdymsazyna başlanan bäsleşikleri adymdan 100 miňe ýakyn adam gatnaşýar ýurt boýunça soňundan ruhunun hadamyna şu 100 miň içinden haýlanyp çykan adamlar diýip atlandyrýar, bayrak berilýär, bir ýerde şunça adamın gatnaşýarlygy bilen, şunça çärelen geçirilýärligi bilen Türkmenistanyň aýdymsaz sunuwatynyň şuň kıyardyğı juda gözgäýini, aýdymsaz sunuwatyny diňe bir göredilýän döwlet siýasatyna mahabat çökmüne beredilýär diýip Bugaýew belledi. Gepleşigimiň şu ýerine häzirki zaman Türkmen estrada aýdymçylarynyň ýurtda hökm sürýänligi aýdylýan bagtyýarlyk zamanasyny wasp edip aýdan aýdymlaryndan taýýarlanan bölekleri eşitdirýäris. Fiyakralar baktın keşfine, aydınlar vatan aşkına, ılhamlar güllüm müşkünne, bahtiyarlık dövrünne. Yaşa sen yaşa, Türkmenistan'ın bir karar yurdun, bahtiyarlık dövrünne. Seni sinede, neslin seni vastede.
Türkmen halkı. Ýazyjy Bugaýew aýdymlardaky siýasatyň waspynyň adamlara ýetirýän täsirini şeýle düşündirdi. Devlet başçylygyny ýöredilýän siýasat wagt etdi. O yerden bir Türkmenin bir gowsözi var. İýerine dinleýjini, şol Türkmen telewizionynyň, Türkmen radiosynyň dinlenmeýänliginiň sebäbi şol. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Türkmenistanyň Alternativ habarlary saýtynyň baş redaktory Ruslan Mätiýew soňky ýyllarda ýurdu terk eden türkmenistanly bir aýdymçynyň daşary ýurtda gazanan üstünlüğiniň misalyny sunuga düşün erkinligiň ähmiýetini şeýle düşündirdi. Kare hakda gurrun etsek, ýakynda şoň bir aýdymy Orsiýetiň iň ýokary aýdym chartlarynyň iň depesine çykypdyr diýeşdim. Elbetde Türkmenistanda öz şol aýdymyny çykaran bolanda 10 ýyllyk bir derejä ýetmezdi diýip pikir edýän sebäbi aýtmaýaly. Her ädim etjek bolsam Türkmenistanda direkli bir ruhsatnama almaly bolýan. Sunugat edaralardan ýa-da başga bir degişli edaralardan almaly. Şondan soň aýdymçymy, ýazyjymy öz işlerini il köpçüligine ýetirip biler. Aýna kary Orsiýede gitdi, Türkmenistany terk etdi. O taýda erkinlik, sunugat taýdan, aýdymsaz taýdan gowja bir aýdym ýazdy, şonu aýtdy. Netijesi diýip Mätiýew belledi. Publisist ýazyjy Bugaýew ýurtdaky aýdymçy bolçulugyny, aýdymçylygyny şeýle düşündirdi. Orta Arap bilen şol ýurtlar bolmanyny hadanmasynda atmosfer 1 milyon adam da gel aýdymlar bilen meşgullanýar. Şular at getiren okda at getirýän birizden Türkmen aýdymlar sunuwçy ogurluk eserlerden doğruly. Diýip Bugaýew aýtdy. Häzirki zaman türkmen estrada sunuwatyny ýyzyrlaýan synçylaryň aýtmagyna görä, soňky çykan bagyşlaryň arasyna döredýän aýdymlaryny we olaryň kliplerini döwrewap tilsimlerden peýdalanýanlara duş gelmek bolýar. Olar özleriniň eserlerini ýaymak üçin Türkmenistanyň petikli saklanýan Instagram ýaly sosial saýtlardan hem peýdalanmagy başarýar. Ýöne ýazyjy Bugaýewiň tasdiklamagyna görä halkyň aýdymçylardan talap edýän aýdymlarynyň mazmuny hem ýöne köýleşip barýar. Ol Türkmen döwlet telewizionysyna efire berilen bir aýdymyň misalyny häzirki bagyşlaryň arasyna duş gelinýän awtorlyk hukuk kemsitmelerini şeýle düşündirdi. Karahettin sözlerini döredilen bir aýdym bardy. Onlar şonda şeýle diýildi. Gözleriň mesran her vakşın bir destan, seni dünya bağış eden Gözül ülke Hindistan. İnmişin o Karahettin sözlerini bana tarafının görüden aydın. Her şunu 15-20 zani bağış yerine getiriyor, ölüm şu yerine getiriyor başlarım. Sözümenti diyorlar. Ne derece doğruluğu ediyorlar. Görüşün mestan, her vakşın bir destan. Senin vaatlığa aydın, bağışın bir destan. Yine bolonu sor. Şimdi sorun tutkitirdi yani aydın yerine getirilenle. Sözler planı kılıp yarmadı. Çekilir okul onu diyelim şu televizyonların arada aktırlar dörüzünün işyerleri. Diýip Bugaýew aýtdy. Türkmenistanyň Alternativ habarlary saýtynyň baş redaktory Ruslan Mätiýew aýdym saly söhbet boýunça beren gurrungyny prezidentiň eline gitara alyp aýdýan aýdymyny tesvirledi. Ol häzirki wagtda ýylatyň agyr şertlerde ýaşaýanlygyny, halkyň esasy iými tönümleriniň gytçylygyny, derman serişdeleriniň gytçylygyny başdan geçirýänligini, ýöne beýleki tarapdan prezidentiň halk şeýle kynçylygy başdan geçirýän wagty eline gitara alyp aýdym ýerine ýetirmegini köpleriň oňlamaýanlygyny gurrun berdi. Misal üçin dermanhanada derman yetmezçiligi edýär. Döwleti degişli dukanlarda misal üçin azyk harytlar yetmezçilik edýär. Şolary görüp öýlerine baran soň telewizoryny işledende prezidentiň ýüzüni görüp eline gitara tutdy. Näil duygu dörarka. Durmuş nenem oğudun, diyar nenem nurana, geltedi yıl şan verip bu devletli devrana. May our love fill the sky and the earth, and let our hearts play the tune of love. Let our blessed people reflect the grace that gave us our life.